Mar vilayetinden bir ildeşimiz Mar Tağtabadar arası şehir ara yolunu dürlü aralıklar bilen video düşürüp iýerdi. Bu yollarda avtulaw 6 aýa çydamaýar diýen ildeşimiz uluguna şaý almakdan ýadandygyny aýdýar. Hakykatdan hem video materialda görünýän yol we ondan çykýan sesler adamzaty gorkudýar. TV resurslar boýunça dünýäniň ilkinji 10 ýurduna girýän Türkmenistanyň günörte awtobany ine şu ýagdaýda. San bir şeýle ýaly dünýäde Gazyň meşhur oýunçy 4-nji orny eýleýär. Dünýäde bizim soňky awzytymyz diňe galkynyş gar känine 27 türlü kub metrden geçdi. Esasan hem galkynyş ýaly gal ojagyň bolan ýerinden geçýän bu ýol gazdan gelýän pullaryň hiç ýeli halkyň peýdasyna sarp edilmeýändigini görkezýär. Munyň üstesine de şu ýollardan sürmek üçin bir näçe gerek ýol gödäwçilik tarapyndan saklanyp para talap edilýär diýip videonu uğradan kişi görgün berýär. Käwa toprakdan sürmek asfaltda sürmekden has amatly bolýar. Bu gezek bolsa näme üçin toprakdan sürýän diýip saklanýarsy we işiň olugy para barp direnýär. Paran soran wagtlary hem kamera bardyr öýdüp ýoluň gırasyna ulugdan daşyrak ýere çağırýarlar. Hiç kemçilik tapyp bilmeselerem bize de ýokardan basyş edýärler diýip haýyş bilen para soraýarlar.